günümiz diýýär, bi. Hawa, saglygyň iki däne ýoly. Merizçiligiň-de iki ýoly bellije. Biri adamyň gany ýanmak, biri-de içiň işlemesizlik. Esasy dert, gan gara bolmak, adamyň bedeninde gan aýlanýar-da, görnüp duran zat ine. Aýagyň eteginden tä süýr depäňe gelýänçä gan aýlanýar. Gan ýansa, gan garalsa, göwräňe dert döreýär. Bija narahaty, her her dert bolsun, her at dükderli at goýsun. Bes, ganyňyzy ýakýan zat kän iýmeli däl, bellije zat. Özüňizi gowy saklajak bolsaňyz, ganyňyzy ýakýan zat zindigiden aýrybaýbermeli, aýyrmalysa kakao şokolad bilen şeker. Biz 16 ýaşymyzdan bäri 20 ýyl bäri şeker iýip göremzok, elhamdülillah. Şeker bilen kakao çüýşük. Başarsaňyz Gadyr gijede inşallah aýdaryn. Kakao şokolad aýtmagymda gant şeker aýdaryn. Şeker ganyňy ýakýar, kakao, hoz, muz, hurma, ämbe. Bellije zat şu mantagaň mähsuly däl zatlar. Agam hurma bilen üzüm näme? Älän aýdýan. Şu mantagaň mähsuly däl zatlar ganyňy ýakýar. Şeker ştaýnyň mähsuly. Kakao ştaýnyňkymy, hoz ştaýnyňkymy, muz ştaýnyňkymy, hurma ştaýnyňkymy? Ýok. Näme onda bular iýmeli dälmi? Iýmeli kädi iýmeli. Höwes edeň diýmeli. Günde iýdiň ganyň ýanýada. Tepbe sünneti bir zat, palan dükder bir zat, bular goýuň kenarda aňsatjyk. Ştaýnyň gumy, ştaýnyň suwy, ştaýnyň howasy hurmany bitirýämi, bitirmeýämi? Bitirmeýär. Ştaýnyň gumunda gezip beren bedenini şony bitirip bilmeýärdi aňsatjyk. Bu pezeşki sabyt şoda bellije zatda. Gadymdan-da ulama yslam aýtýarmyşdy. Özüň gowy saklajak bolsaň, gadam urup gezip beren ýeriň gumuň bitirýän zat bolmaly. Welden üzüm, injir, garpyz, gawun, nar, narengi, pyrtykal, şetdaly, çiwerik, her näçe iý, medäň göterse, beýin rahat hiç ganyň ýakmaz. Hemmesini gözläp görüň, üzüm, injir, garpyz, gawun, nar, narengi, pyrtykal, şetdaly, çiwerik. Ganyň ýakýan zat barmy şolaryň içinde? Ýok. Emme bular gözle şeker, kakao, hoz, muz, hurma, ämbe hemmesi ýakýar, dargatyp barýar. Onda nä Saudyda, Saudyda kän iýýär diýýär. O taýynyň gumy bitirýän zat, o taýda gezýän adam her näçe iýsin, olara-da zerer bermeýär. Şo taýyň gumunyň sazeşi bar, howasynyň sazeşi bar, suwunyň sazeşi bar. Aňsat zat dälmi şu? Bellije. Bula bir boldy. Bi bula gana degişli, ganyň ýakýar. Emma ýakmaýan zat içjek bolsaň, ine, Bismillahirrahmanirrahim. Suw gaty kän içmeli. Suw gaty kän içmeli. Men derleýän, içmeýän. Her näçe derle, bu der Hudaýdan, Hudaýyň saňa goýan zady. Eger derlemeseň, onda münfejer bolar. Häzir sen gel aramyza. Bu der bula derman, Hudaýyň beren zady. Derlemeseň, onda göwräň ýykylar. Indi bolsa, eger bu der çykmajak bolsa, onda adam bu ýykylar ahyr. O der kesen çykýar, o Hudaýyň nygmaty. Bir toparlar ha, birinji zatda adamyň ezafa çykmasa bolmar ahyr. Hop, o derleýär, ýa aýam derleýär, kelläm derleýär, o hemmesi nemet. Goý derlesin, goý çyksyn. Indi suwumyz kän içmek boldy. Ganyň ýakýan zat, az iýme boldum, kän iýme boldum diýşi. Az iýme boldy. Çäkany hurma tabşyrdy, hurma tabşyrdy diýipdirmi? Ha, bula bu höwes ediňde iýibermeli işgäni ýok. Ikilenji esasy salameti Ki türkmen zenanlaryň köpüsi şoň üstüne meriz ine. Açyk açyk aýdylyp dur sadaja zat ine. Eçegaň salym bolmaly, rudäň salym bolmaly. Ebu Ali Sina aýdypdyr, rude harap bolsa hemme dert adamda dörär diýipdir. Rudäň salym bolmaly. Rudäň dermany näme? Wettin we zeýtun. Güne bir sanjak injir hetmen iýmeli, gazaňa-da birje gaşyk rogan zeýtun goşmaly. Wet-tini wez-zeýtun. Güne birki sanjak injir, birje kaşyk rogan zeýtun, iki kaşyk ýa üç kaşyk rogan zeýtun goşmaly. Eçegaň salym bolýar. Eçege salym bolsa özem, rude salym bolsa magyz salymdyr. Rude salym bolsa kalp salym. Rude salym bolsa el-aýak-da salym. Biriniň içiniň işlemäni, rudesiniň ezýeti bardygyny biljek bolsaňyz, faramuşkardyr, aýagy käde ýa çişýändir, kalby mydam agyrdyr, Ukusy mydam behemdir, gözüniň içi sarydyr, dodagynyň gyzyly ýokdur, ýüzüniň reňgi göreňde gorkuzýandyr, özi özünden narahatdyr. Şoň hemmesi rudesiniň ezýeti bardyr. Ýa bedeninden bija baş çykýar. Biz hemmesi beden içi işlemeýär, rudesiniň ezýeti bardyr. Bir gyzjagazda ýa oglanjykda bar bedeninden baş çykýar. O pahyr zor tüpürek gidýär, pomatdy ýok. Oň içi işlemeýär belli-de. Zerbesini urýar bedene, ýa faramuşkar bolýar, bişesat faramuşkar. Ýa-da bedenden baş çykýar, ýa aýagy beter çişýär, ýa kalby mydam agramly. O bu pahyr kalbyň düklerine gitipdir. Ýok, bi injilde hawa. Indi her näme-de bolsa, injir bilen zeýtun ýagyny gazana guýardy. Indi özi ýaňy aýtdym, türkmen gowy düşünýär, öýe barsa, Ahunjan aýtdy, şeker bilen çaý içýär. Subhanallah. Şeker süýji bolsa Emma üzüm süýji her näçe iý. Üzüm iý, üzümiň gyzgyny bar diýýär. Üzüm gyzgyny bolany bilen bedeniň hoş gitmeýär, ganyň ýakmaýar. Injiriň gyzgyny bar, ganyň ýakmaýar. Emma şeker, kako, hoz ganyň ýakýar, dargadyp barýar. Injiri hoş, bu täze Öl fark etmeýär, hawa, bismillah. Ilahi lekel hamdu kullu. Hudaýa oturanlar, jemaatlar içersi bilen janlar sag bol, ýaşaýyşlar bereketli bol. Içerileri bilen güler ýüzler solmasyn, ýa Sultan. Sen ses duranmagyňda aýt, indikide mokjak wizitde ýok diýemezmi?